Hemejäde salam, men Altyn. Habarsyz galma gepleşigimizin 221-nji bölümine hoş geldiňiz. Ilki bilen taliplerimizi, okuwçylarymyzy 1-nji sentýabryň ýetip gelmegi bilen tüýsüregimizden gutlaýas. Zehiniňiz ýitip bolmagyny dileýäs. Ýene bir bet täzeligimiz eýleşimiz çempion Döwletjan Ýagşymuratowyň täze boýy belli boldy. Nesip bolsa oktýabryň 7-sine boy sıptırayma. Onda näme sunugat täzeliklerine başlaýarmy? Size ýekece like goýun, men bolsa täzeliklere başlaýyn. Klip täzeliklerine Nazir Habib bilen başlaýar. Mathure. Ettin meşnuna, men meşnuna, oğlum meşnuna, men meşnuna, ettin meşnuna, men meşnuna, oğlum meşnuna. Indiki täzeligimiz Avadan Fit Espiter'dan Loco. Yeka sözüňi de düşünmedim ana nay. Like really? I'm a loco, like Chanel, I'm a loco, feel like my coco. I'm a loco. Yaş aydymçymyz Zara Muhammedowa täze klip hödürläpdir, razy däl. Men içimde yangın var, meni yakar. Barcaz için mençe yalan. Emni yalgıylıp bitmeyecek yaram. Senin galan. Şatlyk Orazgurdow täze klip hödürledi. Cemile bu klibini hindis dilinde edipdir ve klipdaki gyza hindi eşigi diýsen gowelşipdir. Beytlere geldi uşuşmanı, sezlerime söz koşmanı. Biz yaşım dönesilim, denen ile koy Cemile. Bakmasın sen gelip bana, arzum var yadılanıp bana. Giryen düş. Ferhat Ataýew bilen rapadan täzece klip Yaraly. Yarany hemmede görür aylanıp durka älen. Yaralı yaralı, sevgi yaralı, yaralı yaralı, durmuş yaralı, yaralı yaralı. Resul Sahat soňky wagtlar aktiv şekilde täzelik hödürleýär. Berekella. Bilmedim, hiç bilmedim, feýänmi ýar sen görmedim. İnni gelmesen, yarım men gaty kälütkedi. Bilmedin sen bilmedin, feýänmi hiç mi duymadın. İnni gelme. Inniki täzelik Hemra Recep'den Ayna. Yaşa yarın barımda sen, damarımda kanımda sen, tenimdeki canımda sen, bolaymy dam yanımda men. Yaşa yarın barımda sen, damarımda kanımda men. Yine bir täzelik täze aydymçymyz Şahryzadedan. Görmene gelende sorry çıkmadım. Aylama, aylama. Sen başımı aylama. Bugün Empo şahajannaky aydymlarymyz hip-hop söýjileri diýsen beğendiler. Başlady onda. Narzes bilen saz elmäniň sazanlygyna Real Deal. Getir yakın, men barım ok, yapılanım, yanaydım ok, yapı yakın, ananım ok, yapılanım, öyle sığın ok, getir yakın, men barım ok, yapılanım, yanaydım. Yine bir hip-hop täzeligi Mekan MB'den Guatemala. Sen yanımdayken sen yanımda başka hiç yerde yok yali. Men sen bilen dun, ertirim bilen yanımda yok yali. Men yanımdayken men yanımda başka hiç yerde yok yali. Yine bir Empo täzeligimiz Beyler Fit Gülale Gulmuradowa Gulplajak. Yüreğime salıp seni, daşından gulplajak. Senin olgadığınca kucağımda uklajak. Neçe kıyın bolsa da şol, men seni eke koymajak. Sen bilen bir gün deli, bir ömrü. Indiki aydym halkaydym dinleyijiler üçin yaş başymyz Avadan Hasanowadan bir näçe halkaydym. Babam havan ruh
Instagram täzeliklerine özflor soňky wagt diňe täzelik ödürleye berekella. Bu aýdymyň yeri diýseň başga sebäbi Türkmenistanymyzy wasp etýär. Türkmenistan evi diyar, sen boynumda bir bahtiyar. Türkmenistan evi diyar, arkada sevdamız var. Inni eliyaz könüleri yatlar şarjımıza Nur Muhammed Meredif Güläleýin. Yine bir könleri yatlaly Seydi Fitli Cebekov durun gitti. Seni bağışlarım, seni beni bağışlarsın, onu biliyorum. Gelersin gelmersin belki duyuyorsun, canım seni unutup silmeyerim. Gitti gözüm önümden, yaşım gitti men yüreğimden. Sevgim gitti bak men kalbimden. Can atadım ellerimden. Inni eliyaz tesirleri okumalı şarjımıza ilkinç tesir yazıp bayrak kadınan dostumuz Qadam Maksadov. Birinci like ve tesir menden uzak yaşı altın köp sağ olun. Instagram'dan bize yazıp bilersiniz. Yeni bir tesirimiz acayip Ağamradowa. Salam mejitama, her bölümüde sabarsızlık bilen garaşýar. İşiniz hemişe rowaj alsın. Altında olan günüňiz gutly bolsun. Uzak yaş bagtly durmuş. Dünyadaky iň aňyrbaş ajaýyplyklary arzu etýän köp minnetdar. Türkmençana bir öwrensem de. Okumam, Türkmençana okap bilen bolsun. Edebiyat muallimi täzen tapmasam bolanok. Köle etme işte. Indiki tesirimiz Maksat Halmuradov. Hemme zat gül ýaly, diňe bolun şin ýaly, altynan bal ýaly, meje tamam ful ýaly, Halmuradov Maksat. Köp spasiba. Bal ýalykdym nädip bilýän. Ýene bir tesirimiz Bayram Allahuliýew. Salam meje tamam, hemme jaňda salam. Alçyn seni kim ýadyndan çykarsa-da biz seni ýatlaýas. Ömrük uzak bolsun, hiç açan güler ýüzüň solmasyn. Şu wagtda bolşuň ýaly hemiş owadan bol. Hawarsız galma gepleşigini senin oğudunluğun bilen bedeýän. Allah seni hiç açan ağlatmasın, sana şadyanlyk gelşýär ve hasam oğudun görkezýär. Hoş sağ ol. Köp sağ olun. Siz meni hemişe ýatlaýaňyz. Mejitama ýatlamasa-da. Inni gelýär soňky tesirimize Arslan Altyýew. Altynda olan günüňiz gutly bolsun. Jigim durmuşyňyz özüňiz ýaly oğudun bolsun. Diňe doglan günüňizde däl 365 gün yüzüňiz gülüp dursun. Durmuşyň pajarlap ýyly geçende sizi uzak ömür ýaş arzu etýän zenanlyk ýaşyňyz ýüze ýetende şänik döwüp duran diş arzu etýän. Goş ýazypsyňyz köp sağ olun. Dostlar, hemme jaňa tesirde doglan günümi gutlap ýazypsyňyz hemmeňizi agzap geçip bilemzok. Bagyşlan, hemmejesini okudum we tüýsüregimden begendim. Spasiba. Dostlar, bu hepde 2 sany hindi klipimiz vardy. Haýsyny halan bolsaňyz tesirlerde belläň. Onda näme dostlar? Indiki bölümde görüşýänçä özüňize gowja seredin. Hoş, sağ olun. Конечно, esen yurtdan gelip bilsem gelirim. İlk bölüm mü? Bolmasa gelmeýär.
Govoy boyundan energiya var. Fikir et, sen Şutay'da yaşayan bir turdan bezenden iyidin, içtin, koyfe, içtin. O dünya çetinden gelen onu diyen. Onu unut. Şutay'da kaldırırsın. Mece temel bırakan arkadaşlar. Bırakan diye. Göğür yani. Ne Türkmençe. Taşlayan kardeşim. Sen oldun mu? Pençe çıkıyor mu? Ya dedim. Doğru aytdım. Vay näme prичина bollap dursun ýöne. Oktyabrın 4-üne boy. 7'sine. 4-üne dedim berim şu an. Sen 7-4'üne dedin. Näme 4-üne näme baka? Bilmezem. Men okumadım menden sorma. Çok ama bir şey değil. Üniversite bitirdim, yani okul bitirdim adam. Tartışılır. Zaten. Ve Hint eşi klipde kıydı. Ve eşdeğim üstündengileri çıkar. Adarjayın afere da eşdeğim. Gürleme 2 saat yolladık dur geldim yine dik durnu. Ağlayan. Yine var körler yatlali berdi fitti cebe ga sudurun gitti. Sudu diyecek ya şöyle böyle değil. Sudurun diye. Diyecek sen Sudurun gitti. Sen de gelle. Aydan. Sudurun gitti.